Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Nur Harit nişanly Owadan Ülke Hojalyk Jemgyýetiniň işe başlaly bäri geçen ýylyň dowamyna bu ýerde zähmet çekýän işgärliň ihlasy zähmeti bilen öňürlýän azyk önümleri özleriniň ýokary hili we tagamlylygy bilen halkymyzyň arasyna uly islega eýe bolýar. Dünýäň üstün tehnologiýasynyň iň kemil enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ilat tarapyndan köp isleg bildirilýän azyk önümleriniň durly görnüşlerini önürmeklik ýoly goýulan. Häzirki wagtda bu kärhanada ilatyň köp sarp edýän günnelik önümleri bolan mayonez, meske ýagynyň orny tutýan ösümlik ýagyndan alynýan önümler, sary ýag hemde pomidor ömüji önürilýär. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň 5-si gije gündüziň dowamyna üznüksiz işledilýär. Önümçilik kuwaty ýokary bolan bu kärhanada taýýarlaýjy, garyjy, bişiriji, gaplayjy hemde harit nişanyny ýelmeýji bölümleri bolup, olarda ähli önümçilik işleri döwrewap usully dolanyrylýar. Bu ýerde önürlýän önümler 400, 500 hemde 900 gramlyk önümleň ady ýazylan owadan gaplara gaplanylýar. Mundan başga da önürlýän ýokary hili meskeňiň ýürüýte taýýarlanan uly gaplara gaplanýanlygyny bellemek gerek. Owadan Ülke Hojalyk Jemgyýetinde dünýäniň öňdebarjy ilminiň gazananlary esasyna ýürüýtüleşdirilen barlakhana bolup, bu ýerde günnelik önürlýän önümler hil gözegçiliginden geçirilýär. Barlakhanada azyk haritlarynyň ekologiýa taýdan arasy, bäsleş we ukyply haritlar dygyna güwe geçilenden soňra ol haritlar ýurdumyzyň söwda nukatlaryna uğradylýar. Önümleň ýurdumyzyň ähli welaýetleriniň, şoň ýaly paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sarp edijilerine täzeligi bilen goşurulmak üçin kärhanada ýürüýtüleşdirilen awtologlaryň bir näçe hereket edýär. Kärhanada önürlýän önümleň çygmaly güneşli diýarymyzyň ekin meýdanlaryna zähmet söýür baba daýhanamyzyň pek zähmeti bilen ösdürilip ýetişdirilýän gök bakçy önümlerdir. Häzirki wagtda kärhanada 120-den gowrak işgär zähmet çekip, işler iki çalşykda alınıp barylýar. Bu ýerde işgärliň sazlaşykly we ýokary önürjilikli zähmet çekmekler üçin hem amatly mümkinçilikler bar. Kärhananyň zähmet söýür işgärleri geljekde önümleriň täze görnüşlerini önürip, halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmakda dörejilikli gözlegleriniň öz meýwesini berjekdigine bolan ynam bilen zähmet gadamlaryny barha batlandyrýarlar. Güllep ösüşleň aýdyň ýoluny düşen evi diýarymyzda azyk bolçulugyny döretmekde beýik maksatlary özlerine hemra edinen kärhananyň agdy bir hemde zähmet söýür işgärleri pähim paýhys ummany magtum bolup Praga ýylynyň häzirki günlerini tutan ýerli zähmet çekýärler. Ýurdumyzyň telekeçilik pudugyny ösürmek barada edýän taýsız tagallar üçin Owadan Ülke Hojalyk Jemgyýetiniň zähmet söýür işgärleri türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkada gahryman serdarymyza alkyşlaryny beýan edýärler.